34-nji rese terjime Kuranymyzdan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bu geceki dersimizde Kur'an'ın tercümesinden Kur'an'da bir has bir mowzu bar. Şoň ähmiýetiniň hakynda gürrüň beresim gelýär. Dersimiz ýetigli 144-nji aýat Sure-i Bakaradan. Allah Teala näme diýdi? Kad nara taqallube wejhike fis-sema diýdi. Eý Muhammed Mustafa biz seň öwürläp öwürläp şu asmany gözleýärsiň ki Jebrail aleyhisselam gelsin we seni öz gowy görýän gyblaň Käbe bolsun, şondan saňa ýüzlendirsin, bizi Allah şony görýär. Onsoň Allah teberek we taala Rabbymyz bimesal zat, Pygamberimize has bir Hudaý Tagalaň muhabbeti bar. Bir gün biri menden bir zat sorady, siz-de şony bilip goýuň, Pygamberçilik makam kesbi däl, wehbi diýilýär-de. Indi bir adam gelip pygamberçilige ýetjek bolup ybadat edip, ybadat edip, ybadat edip, pygamberçilige ýetmeklik bolmaýan zat. Wehbi, Hudaý Tagalaň bu bagyş bi. Hudaý Tagalaň öz bir fazlyny salyp beren zady bi. Zalike fazlullahi yu'tihi men ýeşe. Bu bir kesbi zat däl ki, oturyp bir hamana 150 adam, 200 adam Hudaý seçen bolsun, göräýin haýsyny gowrak ybadat etýärsiňiz, şoň içinden palançany men pygamber etjek diýip, Bu jüre gürrüň däl. Pygamberçilik kesbi däl, näme? Wehbi diýilýär-de. Bagyşlanan zat ýaly. Onsoň Rabbimiz Allah tebarek we taala pygamberimiziň öz hakynda Kuranda kän gürrüňler aýdypdyr. Ýöne geň galýarsyň-da ki, şony bilmeklik beter möhüm bolýar ýaly. Hamana inna ateýnakel kewser iň gysgajyk sure-de Kuranda. Allah Taala şonda näme diýýär? Inna a'taýnakel kewser fesalli li rabbike wenhar inne şani'eke huwel ebter. Eý Muhammed Mustafa, inne şani'eke bişek seniň duşmanyň huwel ebter şoň soňy ýok diýipdir. Wede inne şani Allah diýmedi. Allahnyň duşmany soňy ýok diýmedi Hudaý Taala. Inne şani'eke diýipdir. Seni Muhammedi Mustafanyň tersine duran, seni Muhammedi Mustafanyň şerigatyny kabul etmeýän adam, seniň sünnetiňe ters ýaşap, el çeksin diýip bilen adam, huwel ebter diýýär. Şoň soňy ýok diýýär. Özi Kurana ters diýmäpdir Hudaý Tagala bilýäňmi? Meni Allaha ters bolanyň soňy ýok diýmäpdir. Belki inne şänieke diýýär. Eý Muhammed Mustafa, saňa ters duran diýýär. Indi sen hesap et, o da şada nähili ähmiýet bolmaly şu arada. Ki çyndan ähmiýeti bar, biz Pygamberimizi tanymaklyga we şonuň sünnetlerini tanymaklyga we şonuň getiren dinini tanymaklyga biz nägadar aladamyz bolmaly. Çünki şoň ýoluny ters bolsaň, Hudaý Tagala men kabul etmeýän diýipdir. Soň ýok diýen. Halafy pygamber kesi reh gozid. Ki hergiz bi menzil nehahet resid. Mependar Sadi ki rahe sefa, Taban reft juz der peýi Mustafa. Halafy pygamber kesi reh gozid. Pygamberiň tersine bir ýol tutsun biri. Namazy pygambere ters, arazasy pygambere ters, sadakasy pygambere ters, sakgaly pygambere ters, hijaby pygambere ters, salamy pygambere ters, muamalasy pygambere ters. Halafy pygamber kesi reh gozid. Toýy pygambere ters, ýasy pygambere ters. Gabyr gömmesi pygambere ters. Gabyrda doga etmesi pygambere ters. Sübräň başynda doga etmesi pygambere ters. Gidiber-de, nika etmesi pygambere ters. Hawa. Aý görlende, aý tutulanda etýän işleri pygambere ters. Gün tutulanda etýän işleri pygambere ters. Her bir zat iki pygambere ters bolsa. Halafa pygamber kesirah bolsa. Pygamberiň tersine bir bir ýol tutsun. Ki hergiz be menzel ne hahaddesi. Hiç wagtda maksada barmaz diýip. Netije ýok şondan. Mependar Sa'di ki rahy safa, ýene Hudaý Tagalaň rezaýet ýoly ki bizi jennete eltjek bolsun, Mependar Sa'di ki rahy safa, taban raf juz de peýi Mustafa. Ýekeje bir ýol bar, bizi Hudaý Tagala eltjek, Hudaý Tagala wesl etjek, Allah Tagalaň ýene magbul etjek, Hudaý Tagalaň bizi welisi boljak, Allah Tagalaň bizi dosty boljak, şoň ýekeje ýoly näme? Muhammedi Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň ýoluna gitmeklik ýani. Şonda Allah Tagala nähili ähmiýet goýupdyr. Inne şani'eke huwel ebter. Eý Muhammed Mustafa, seniň duşmanyň, hä? Seniň duşmanyň huwel ebter, gury kesik diýýär-de, soňy ýok diýip aýtdygy. Soňy bibat diýip aýtdygy-da. Pygamber Huda sen wagtynda munafyklar barmyşdyk, ady musulmanlar känmiş şu taýda. Wa mimmen hawlakum minel a'rabi munafiqun. Eý Muhammed Mustafa siziň daş töweregiňizlerden arabilerden munafyklar bar. Wa min ehlil medineti ähli Medineden-de maradu alen nifak bäziler bar nifaga munafykçylyga adat edipdir diýýär. Ähli Medinede munafyk barmyş. Sure Munafykun bar Kuranda. Iza ja'akel munafikun eý Muhammed Mustafa er wagty ki ol munafyklar seniň ýanyna gelende galu munafyklar näme diýerler işte pygamber söwerler mi? Pygamberiň ýüze palan ýeriň ýok pygamberiň zahyryň ýanyna gelip Ýa Resulullah, ýa Resulullah diýende, emma pygamberiň sawulşanda pygambere ters, şerigata ters bar ahim pikirleri, oýlary barmyş. Iza ja'akel munafikun ol wagty ki munafyklar gelenlerinde seni Muhammed Mustafaň ýanyna näme diýerler? Galu aýtdylar munafyklar näme diýerler? Neşhedü inneke le Resulullah. Biz şaýatçylyk berýäris sen Allanyň pygamberligine diýip. Eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we resuluh diýip, lap şaýatçylyk berermiş. Allah Teala näme diýýär? Wallahu yeşhedü innel munafikine lekazibun. Olar şaýatçylyk berse bersin ýalandan, Muhammed Resulullah diýse diýsin, ýöne Allah Teala şaýatçylyk berýär, innehum lekazibun. Aldan şolar diýýär. Ýalandan aýtýarlar diýýär. Dili bilen aýtýarlar diýýär, bilýäňmi? Sahabalaryň ulakan gaýgysyny, gaýgysyny näme üçin bilýäňmi? Sahabalaryň iň ulakan gaýgysy şumy men munafyk bolamaýyn. Ibn Abi Muleýke rahmetullahi diýýär, Adraktu salasine min ashabin nebi sallallahu aleyhi ve sellem men pygamber bilen dyzba-dyz dyzba-dyz ýaşap gelenlerden kulluhum min ashabi Bedr Jengi Bedrde şeref edilenlerden 30 nefer gördüm diýýär. La Bedri, Bedri diýenler bir Jengi Bedrde şeref edilen adamlaryň bir has bir makamy bar yslamda. Pygamberimiz şolara bir dereje beripdir. Men şolardan diýýär, Adraktu salasine min ashabin nebi sallallahu aleyhi ve sellem 30 nefer gördüm diýýär. Kulluhum men şehide Bedran. Hemmesi şol Jengi Bedrde bolan adam. Kulluhum yahafuna ala anfusihim minen nifak. Hemmejikler gorkýardylar, men munafyk bolamaýyn diýip diýýär şolar. Sahabalar şu forma çykyp bilýärmi? Men munafyk bolamaýyn. Munafyk däldim näme men? Uluhan gaýgylar şol diýýär. Näme üçin şeýle bolupdyr şolar? Näme üçin şolar şu duýguda, şu gaýga giripdirler bilýärmi? Çünki muallimler fark etýär. Muallimler şolary gorkuzypdyr. Resulullah aleyhisselam şolary gorkuzypdyr. Tälim beripdir. Şirkden gorkuzypdyr. Nifakdan gorkuzypdyr, bilýärmi? Hem şu taýdan muhim mesele beter. Sünnet Resulullah aleyhisselam tanymaklyk, zindigisini bilmeklik, ýaşaýşyny bilmeklik hetmin kitap siretden alaýly. Tek jildisi-de bardyr, dur jildisi-de bardyr, sil jildisi-de bardyr. Sireti awwaldan ahyrynça ýaşaýyny okyp çykmaly-da. Terjime halyny okyp çykmaly. Bir kitaby bir adam gowy okysa, haýsy bir fende bolsun, sarf bolsun, nahu bolsun, taryh bolsun, siret bolsun, tefsir bolsun, şu birini gowy etde oky, soram ýene okysaň başga bir kitap, şonda şo mowzudan ylmyň artar. Ýene-de okysaň ýene bilimiň artar. Şony owalkyny gowy okyp dursuň-da. Emma owalkyny ýarty ýurty okysaň, ol öňki indikini o-da ýük bolýar oňa. O soň o-da ýük bolýar. Emma owalkyny gowy edip okysaň, bir kitaby sireti gowy etde oky, Pygamberimiziň 24 saat ýaşaýşynda şonda tamam rahnamaýylar, hidaýatlar adama ýol kökezgiler bar ýani. Onuň şu taýdan zerur indi şu wagtda gijäň uzaklaşdy indi bilýäň. Ajap. Pygamber Aleyhisselam gijäň uzaklaşmaklygy ganimetun baridatun buz ýaljak ganimat diýipdir-de bilýäň. Saat 9 onda ýatýarsyň, özi sagat özi henizem 8-iň içi bolýar. Haçan daň atmady. Ýatýarsyň, ho, saat 2-de turýar. Tähejjüdiň oky, otur mutala etde. Wagt goýmaly bilýärsiňmi? Wagt goýmaly. Naburda renj, naburda renj genj müýesser nemişe. Her kim gyzyl tapypdyr. Hulasa şo gije göründe gidip hak tak bolýarlar-da, sen naburda renj genj müýesser nemişe. Mozdan gelip jan berader ke kar kert diýen. Zähmetsiz ýatan ökde iým ýok, türkmenler şany aýdyp goýýarlar bilýän. Ýatan ökde iým ýok, işlemeli. Yzynda aýtda şok. Yzynda näme bar? Ýatan adama din ýok. Ýatan ökde iým ýok, Kabul aga. Dünýäni işlemeseň gelmeýär. Ýatan adama din ýokda. Din-de gerek bolsa, ho haýýa ala sala diýende azyndan bäş wagt namaz gelip durka uzursyz galsaň, diýany saklap bolmaýar. Ibn Mesud razyýallahu anhuň bir has bir hadysy bar-da, namaz jematyň hakynda. Ki diýýär-de, Allah Tagala siziň pygamberiňize bir hidaýatlary berdi diýýär ki, şo diýýär, bir sünnetler goýdy, küne hidaýat şo diýýär-de. O şo min sanil huda. Çyn hidaýat sünnetiniň biri näme? Namaz, namaz jamaat diýýärler. Falany öýde okaýar diýip dese-de şo okaýsaňyz diýip gümrah bolarsyňyz diýipdir bilýäňmi? Gümrah bolarsyňyz. Syrahan sahaby şeý diýýär bilýäňmi? Ondan şu taýdan Pygamber aleyhisselamyň ýaşaýşyny okymak, bilmek, düşünmek, hanabada düşündirmek beter gerekli. Şu atamana biz oglanjyklarymyzda şowky dini tapmak kyn. Düýn gün bir musulman doganymyz kepleşemizde şu ahun aga men gyzyma diýen namaz oky diýip ýadaýan diýýär-de. Aýtsam okaýar, ýogsam okaýanak diýýär. Näme etmeli şoňa diýýär. Men oňa Korany mysal urdum. Polis rahnamaýy mysal urdum. Şu ataman sagat nädekem tekgeden geçipdir. Onda şundan ugramaly bolsaňyz, o ýoluň ugrunda bir adam bar ahym. Bir ýumruk ýaly oglan daýy öýde polis bar diýse, bilýäň, nagadar zatlar üýtgeýär bilýäň. Ýürekler fark etýär. Öýde dur diýýär dagy. Bazyt edip durdy ol, bakyp durlar. Ha, bime barmy? Maýne efendi barmy? Ha. Rahnamaýdan ýaky näme oň ady? Gawahinama barmy? Falan barmy? Hemmesi belli bir suratda gitýärler. Näme etdirýär şon? Ynam etdirýär. Bizem eger oglan-uşaklarymyzyň ýüreklerine ynam gelmekligi alada etmesek, imanlarynyň gabylygyny alada etmesek barahym, olara bu muhiti ki şu wagt biz ýaşap ýörüs, imansuz muhit, hanabada iman saz bolmasa, bu küllen barahym nabut bolup gitýär oglanlar. Öýdenem tälim etmeli. Siret sahabadan okynmaly. Özlerini okytmaly, teşwik etmeli, dua etmeli we öýde tälim etmeli. Şu beter möhüm ki, oglan-uşak dogry terbiýe bolsun diýýär. Onsoň, ýani sünnetiň şu gadar ähmiýeti kän. Hudaý Taala görä boljak bolsak, ýekeje bir ýol pygamberiň sünneti. 31-nji aýat, 32-nji aýat Sure-i Bakara bardy oky. Sure Al Imran okaýar. Sure Al Imrandan. Kul in kuntum tuhibbunallah fettebi'uni yuhibbukumullah we ýagfir lekum zunubakum wallahu gafurur rahim. Şuň yzyndaky aýatda bir hatar ýör. Ony okyp bereýin. Kul aýt eý pygamber ummatyňa in kuntum tuhibbunallah eger siz Allany gowarýan bolsaňyz. Sebebi nuzul näme? Ýehudiler biz Allahdan gowarýas diýdiler diýýär. Mesihiler-de şeý diýip aýtdylar diýýär. Musulmanlardan şeý diýenler bolupdyr, Alladan gawarýas. Hudaý tala bir düzgün düzýär ştada. Hudaý gawarýan bolsaň, nä, kän Kuran okaýyn diýmäpdir. Kän arada tutuň diýmäpdir. Kän haja gidiň diýmäpdir. Kän sadaka beriň diýmäpdir. Kän meni dähet kylyň diýmäpdir. Kän falan diýmäpdir. Bir zat diýipdir. Fakat şonda Hudaý talaň muhabbeti bar. Ýani aýtýan bolsa şu bir iş etmeli. O-da näme? Kul aýt pygamber in kuntum tuhibbunallah. Eger siz Allah talaň gawarýan bolsaňyz. Wagyz şu zaty ki, asmanlary ýer saklap du, Ýulijul leýle fin-nehar, gijäni gündize salyp du, we ýulijun nehare fil-leýl, gündizi gijä salyp du, we ýuhrijul haýýe minel meýýiti, dirini öli ýumurtgadan çykaryp du, we muhrijul meýýiti minel haý, ölüp ýatan ýumurtgany diri towukdan çykaryp du. Ja'aleş-şemse ziýa, Günüň nury şondan, Günüň nury özünden däl. Wal-kamara nura, Aýyň owadanlygy özünden däl, Alladan. Wa kadderehu menazil, Aý ulalýar, kiçelýär, özünden däl, Alladan. Enzele mines-semai ma, depeden ýagyn ýagýar, bulutdan däl, Alladan. Şu Alla jelle jelaluhu gowurmeklik her bir akylly adamyň enesiniň gerek zady şu ýaly. Şu hemme zat şondan-da. Käwagtlar diýerler özi, Şu hemme, şu asman, ýer, dag, bag, şonuň hemmesi Hudaý Tagalaň barlygyna delil diýilýär-de. Bu-da bir istidlal ki, bu-da bir istidlal ki, şu zatlar Allah Tagalaň barlygyna delil. Ýöne hakyky istidlal näme? Şu zatlaryň barlygy bar ahym Allah Tagala delil. Şo men bar diýip mysal goýuň özi, men bar. Meň barlygym Hudaýa delilmi? Meň barlygym Hudaýyň barlygyna delilmi? Ýok agajan, çünki Hudaý bar, men bar. Men kim ahym? Meňe galym özemde-de. Meň dilimiň aşagynda çeşme özümiňki-de, meň meri, mede aňry-bäri aýlanyp dur, meň ganym meňki-de, nefesim meňki-de, hiç haýsy meňki-de. Çünki Hudaý bar, men bar. Bilýäňmi? Çünki Hudaý bar, gün dogýar, gün batýar, asman, ýer saklanyp dur, gyş, tomus, güýz, ýaz gelýär. Çünki Allah jelle jelaluhu bar, şu zatlar bar. Şo bolmasa hiç zat ýok ýani. Hiç zat jaýy, şo hiç zadyň hiç zady özünden-dä ýani. Siz bilýäňmi? Hiç kimiň hiç zady özünden däl. Şo-da hereket etjek bolsa bar-a, şol alsa, şo-da galýar sag-aman. Hiç kimden hiç zat gelenak ýaly. Onsoň şu taýdan Allah Taalany gowurmaklyk her bir akylly adamyň bu tebigy bir zat-da. Sen şo bir saňa bir gün sagat berse, bir gün motor berse, bir gün maşyn berse. Sen şo göreňde näce bolar? Dörden gelip galarsyň-a, palan ýerden gelýär diýip. O saňa Hudaý Tagala berip duran zatlaryň bar sen. Gije gündiz seň gulluňda. Gije ýatýarsyň muşdak hiç zatdan habaryň ýok. Peşewiň gyssanyna şony turuzýar täze. Şo peşewiň ýeriňe peşew etseň ol biabraýçylyk-da näme. Öňündäki bendi bagla açyk goýberseň gel otam muny dogrular. Öňräjik bir dos oglan ahun boldy kim ol indi. Ahun bolup ýerine peşew etdi eşitýäň. Allah'ın şu ýorgudy näme şonda diýdi. Ýöne dişinde peşew etdim diýe. Hom diýe saklap bilmek küllen diýe göz göräpdir diýe. Men diýdim sen ylmyň artjak, ylmyňdan kän peýdalanjak diýdim. Sen peşew dişde ylym bolýar-da. Ylym bolýar-da. Şol soram bir beter bir kitap ýazyp, zat edip, beter şondan bar ummata kän peýda ýetdi elhamdülillah. Bir üç doganlardan. Bolsam şol Hudaý Taalany gawurýaňmy hawa, Allah Taalany gawurjak bolsaň, gawurýanyň sabyt etjek bolsaň ýekeje bir ýol bar. O-da näme? Kul in kuntum tuhibbunallah aýt eý Muhammed Mustafa, şu ummatyňa aýt, her kimiki iddiasy bar şoňa aýt, in kuntum tuhibbunallah eger siz Allany gawurýan bolsaňyz näme etmeli? Fettebi'uni ummatyňa aýt meniň Muhammed Mustafaň ittiba etsinler diýýär. Pygambaryň yzyna düşmeklik. Oňa näme etjek ýa Allah? Ýuhbibukumullahu Allah sizi gawy görer diýýär. We ýagfir lekum zunubakum. Hop kemçilik her kimde bolýar. Allah seni bagyşlajak diýipdir. Wallahu gafurur rahim. Allah bagyşan-da mähriban. Yzyndaky aýat hatar ýene. Kul atiullaha we rasul aýt şu ummatyňa Allah bilen pygambaryň diýenini etsinler. Fe in tawallu eger ýüz öwürseler fe innallaha la yuhibbul kafirin diýipdir. Allah kafirleri gowy görmeýär diýýär. Pygambaryň ýoluna ters duranlara Hudaý sen kafir diýipdir bilýäňmi? Allah gorasyn. Dogry many biziň aramyzda inkar etmesek biz musulman diýer. Emma masgara eden adamlara musulman diýip bolmaýar. Bilýäňmi? Haýsy pygambaryň sünneti bar bolsa, şerigat bar bolsa, şoňa ters dursaň, biziň tohum tijimizde bar zat, biziň taýfamyzda bar zat, biziň ahullamyz bolar bize. Palan zat diýip şerigata ters durupdy. Gur täsip etseň, Hudaý Tagalaň ýanyna imanly bolup barmaklyk hewara gaty hatar ýany. Onuň şu taýdan aýtjak bolýanym, ýekeje ýol şu. Indi Allah Tagala saňa men bu gije metlebi kimin Hudaý Tagala zehnime düşdi, Allah Tagala ihsan etdi. Şuny aýtjak bolýan ki, pygambermizden Hudaý Tagala Kuranda gürrüň etdi. Endamyndan gürrüň edipdir da. Kad nara taqalluba wejhike fis-sema. Eý Muhammed Mustafa biz gat'an görýäs seniň öwrüläp öwrüläp wejheke seniň ýüzüň öwrüläp öwrüläp ýüzüň asmany gözleýäň-ä. Ýüzünden ýüzüňi görýäs diýipdir ýa. Öwrüläp öwrüläp asmany görýärsiň. Hudaý Tagala pygamberimize nägat muhabbeti bar. Felenuwelliyenneke qibleten terzaha. Şo kybla ki sen gowy görýärsiň, şondan ýaňa biz seni ýüzlendirjek diýipdir-de. Ve la temuddanna ayneyke ila ma metta'na bihi azwajan minhum zahratal hayatid dunya lineftinehum fi ve rizku rabbike hayrun ve ebka. Iki däne gözüne getiripdir Hudaý Tagala. Ve la temuddanna ayneyke Muhammed Mustafa gözüňi bu kafirlere mal meta berdik, ýer ýurt berdik. Nagadar nygmatda ýaşap ketme, oňa gözüňi dikme diýen. Ve la temuddanna ayneyke ila ma metta'na bihi azwajan minhum zahratal hayatid dunya. Dünýäň nagadar nygmatlaryna kafirler ýaşap ýa, eý Muhammed Mustafa, gözleňi oňa dikme diýer-de. Kafirler näme üçin nygmat beripdir? Lineftinehum fi. Hudaý azmaýyş bolar diýer-de. Ve rizku rabbike haýru we ebka. Hudaý Tagala ýüzünden-de gürrüň etdi pygamber gözünden-de gürrüň etdi diýer. Elem neşrah näme diýýär? Elem neşrah leke sadrak eý Muhammed Mustafa. Men görseň gursagyňy açmadykmy diýýär-de. Ki Kurany, ylmy, bilmi bilsin bilýäň. Elem neşrah leke sadrak we wada'na anka wizrak. Ýene näme? Ellezî ankaza zahrak. Arkasyndan gürrüň etdi Hudaý Tagala. Ol ýüki ki, sen arkaňy ýani türkmenler maýrypdy diýen ýalak-da. Pygamberiň gursagy Elem neşrah leke sadrak. Arkasyndan da zahrak diýip gürrüň etdi Hudaý Tagala. Gursak bilen arkaň arasynda näme bar? Kalp bar-da, şeý dälmi? Nezele bihi ruhul amin ala kalbike diýýär. Eý Muhammed Mustafa, şu Kuran gelip indi seniň kalbyňa diýýär-de, bilýäňmi? Kalbyndan gürrüň etdir. Nezele bihi ruhul amin ala kalbike litekune minel munzirin. We tewekkel alel azizir rahim. Ol Rahim Allahdan ýaňa tewekkül et diýýär. Haýsy Allahy? Ellezî ýarake hine tekum diýýär. Sen göňe turaňda görýär diýýär. Pygamber göňe turandan Hudaý Taala Kuranda gürrüň etdir. We tekallubeke fis-sajidin. Sen o sahabalar tähejjüd okyp durlar namazda, namaz jemaatda zatda, sen rukuňdan, seždäňden, sen gitmäňden, gelmäňden Allah Taala näme diýýär? Biz şonuň hemmesinden näme diýýär? Habarymyz bar diýýär. Iki gapdalda näme bar? Gol bar, iki däne el bar, şeýle dälmi? We la tej'al ýedeke magluleten ila unukike diýipdir. Boýnundan gürrüň edipdir pygamber. We la tej'al ýedeke magluleten. Iki eliňi şeýle boýnuňa ha bir başagaý bolan ýalak bolup oturma diýýär. We la tej'al ýedeke magluleten ila unukike we la tebsutha kullal basti fetaq'ude diýip oturmakdan gürrüň etdi pygamber. Allah tebarek we taala Kuranda. Indi bar şu forum Hudaý Taala nagadar mähriban pygamberimiziň şu zatlaryndan gürrüň edipdir bilýäňmi? Ahlagyndan da şeýle. Hudaý Taala şu pygamber da bilýän pygamberimiz hop pygamberden da başlygy. Pygamberimiz pygamber bolup, başlyk bolup, ýani pygamberden başlyk bolup. Pygamber bolup hata eden ýeri bolupdyr. Biziň aramyzda bir sürü şägirtler bar. Allah saklasyn. Bir hata-da edasaň, Howwa, küllen bar, al, wa, şeýtdi, beýtdi diýip bilýäňmi? Pygamber hata edipdir. Sen indi ahundan han tamam aka hata etmesin meselen, heý. Nagadar ulakan tagaza bilýäňmi? Arada maňa biri diýipdi, bir gürrüň boldy. Oha men oňa gataňrak ýüzlendim. Siziň ahlagyňyz pygamberiň ahlagy bolmaly diýdi. Men saňa ýan dogry ýa sizde edebi sahaba bolmaly diýdim men. Biz pygamber ýalak bolmaly hawa. O siz ýa siz kim ýalak bolmasa. Siz sahaba ýalak bolmaly. Dogry güler ýüz dost ýalak bolup mora hereket etýär. Gelen şägirtler bilen zatlar bilen. Emma bizde şu ahlak bolmaly kabul. Biziň hata etýän ýerimiz bolýar. Emma sizde ne sizde edebi sahaba bolmaly. Ýöne pygam ulamaly olgu bolmaly. Hop, millet olgu bolmaly näme? Ulamaly pygamberiň ornuna kim barmyş? Millet barmyş diýdiler. Şol sahaba diýerler. O sahabalar da pygamber olgumyş ki pygamber olgumyş da. Ya Allah bir edebi olan hem pygamber da. Pygamber olgumyş diýip terbiýet beripdir o näme? Sahabalar da olgumyş diýip da. Ýöne ahullan bar ahlagy pygamber ýalak bolmaly. Pygamber ýa olgu bolmaly. Gabula dogry aýdýarsyň. Emma hop sizde edebi sahaba bolmaly da. Edebi sahaba bolmaly. Ondan şu taýdan pygamber bolýar, pygamber bolup hata etýär. Pygamber pygamber hata etýär. Pygamber jeňe gitýär, şikest diýýär. Sahabalary terk etmedi. Ýa, pygamber jeňe gitýär. 70 nefer şehit bolýar. Näme etdi pygamberler? Ýaraly pygamberden dolandylarmy? Şikest diýdik diýip bilýär. Pygamber bolmaly lakin men o bildi. Falan bolmaly lakin diýip bilýär. Nägadar gyýlyk çekipdirler sahabalar. Ondan şu taýdan pygamberimiziň eýni ulgy bolup, pygamber-da mäsum, hata iştihadi bolşy ýalak, bolýar ki, ussatlar, ahunlar-da hata etsin. Bir ýerde hata gabyly berdaşt dä, ki şu hetmin dogrulanmaly, o-da şerigat ugurda. Şerigat ugurda bar ussat. Bir halaly haram etse, bilýäň, haramy halal etse, aňyrdan gelen agydasyny üýtgetse, bir tertibi üýtgetse, Mala menala mensebe utdursa, onda gürrüň parh etýär. Ýene-de öýünden duz-çörek iýipdirsiň, her bir tagsyr bolsun. Bulardan bir kelemsini öwrenipdirsiň, hetmin hormatyny saklamaly şolaň. Hormatyny saklaňa ýöne şol ýalňyşlyk gördük, indi biz başarmaýas. Ýöne hormat hetmin saklanmaly ýa. Şoňa-da adam iki form hytmet etýärler bir-birine. Bir bolýar hytmeti maddy. Iýer, içer, döker, çekdirme, süzme, aňry, bäri. Bu bolýar hytmeti mänewi. Seň müellimiň bolupdyr, seň ussadyň bolupdyr, saňa Kuran öwredipdir, fykh öwredipdir, halal-haram öwredipdir. Muňa taý ýok ýagny. Muny Hudaý bermese bar muň sogabyny. Muň gybalynda men oňa çaý berdim, çekdirme berdim diýip, ony o bilen deňäp bolmaýar. Şo-da Hezreti Eli razyýallahu näme diýýär? Men allemeni harfan, saýýarani abdan diýipdir. Bir adam maňa bir kefe öwretsin, men bende dagyny özi diýipdir. Şony elim dagy, elim bilen Dünýäniň matasy bilen ony jobran edip bolmaýar ýöne. Düşündirip bilýärmi aýdýan zadymy? Sen her näçe hytma edägin ussadyňa, her form bolsun. O zat iki Kurandan öwredilýär, hadysdan öwredilýär, şerigat öwredilýär. Ony sen dünýäň maly bilen gelip de barahym jobran etjek bolsaň ol gaýry mümkin zat. Gaýry mümkin zat. Onuň şu taýdan şuda derňemeli zat diýýär, näçe? Ussatlar da ussat näme? Mäsummy näme? Sofçynyň kitabynda gelýär. El gutbu kad ýezni diýipdir. Gutb diýeni bir sofçylykda bir makam-da. Eý şu wagt owal mollaçylyk ýokmuşdyk, karyçylyk ýokmuşdyk, hafyzçylyk ýokmuşdyk, ahunçylyk ýokmuşdyk, darülifta ýokmuşdyk, muftiçilik ýokmuşdyk. Soňra bir atlar goýupdyrlar-da bilýäňmi? Bina bir zerureti zaman gutb diýenlerde bir sofçylykda bir magam özi. Gutb adam zyna etse damal diýipdir. Sahaba meger zyna etmändir. Sahaba meger zyna etmändir. Sahaba zyna edipdir. Maiz razyýallahu anhu sahaba. Adadan bilen Hudaý hakdan öňünden biri çykýar ola zyna edipdir. Ýa Resulallah men tahhirni ýa Resulallah diýip dur men päkle näme men şeýtdim. Pygamber ýüzüni beýläk dolýar, mundan gelýär. Pygamber beýläk dolýar, mundan gelýär. Bäş tarapdan. Ahyr diýipdir, bar şuny bir goýda, messedir şu diýipdir. Bir agzyny ýykyp görüň şuny diýdi. Galyp ýa gaçyrjak da şuny. Agzyny ýykyp gör ýa Resulallah diýýär. Nisap Ahyr dos-dogry sorap diýip ýa Şeýtdiňmi diýipdir, agzyna şu kep alypdyr ha. Ondan soň şeýtdim diýipdir. Ondan daşlapdyrlar. Mysal gaçdy diýýär Hazreti Maiz. Tamam eşitdirler, daşlap öldürmediler. O dünýäň azabyndan şu dünýede men gutaryljak diýipdir da. Gaçdy diýýär şondan. Jan süýji-de. Pygamber Huda sen dedi waş men men gaçyran wagtym ne gaçmadym sen diýdi da. Men sen gaçyrdyň ha hey. Men gaçyran wagtym ne gaçmadym sen diýdi. Hazreti Ömer bir zat diýjek bolupdyr şoňa. Zat diýme diýipdir. O şeýle bir toba etdi diýipdir. Külli Medine tagşetden şolara kebaýat etdi diýipdir. Şeýle bir toba etdi diýipdir diýdi. Şu dünýede razy bolupdyr da, o dünýäň azabyndan bilýän. Oňa çak bolýanym, ussatlaryňyzdan hulasa her kim bolsun da, o jüre tebekgoňyz bolmasyn ki, aga şu hemme zatda şu ýüzde ýüz dogry bolmaly. Ýalňyşmaly däl, gaharlanmaly däl. Ýok agajan, o jüre gürrüň ýok arada. Pygamber, pygamber bolup hata ijtihady edipdir-de. Hata ijtihady edipdir. Näme diýýär Hudaý Tagala? Abasa we tawalla an ja'ahul a'ma we ma yudrika la'allahu yazzakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu zikra. Ibn Mektum, Abdullah ibn Mektum radiyallahu anh sahaba, kör adam, iman getireli, namaz namaza gidip gelip duran adam, namaz okyp bir adam, hem bir haket diýär. Taýajygyny eline alyp, ýuwaş-ýuwaşdan pygamberiň öýüne garşy gelýär. Pygamberimiz o taýda Ebu Jehldir, Utbedir, Şeýbedir, şulary üýşürip, Mekgäniň baýlary-da gürrüň berip oturan-ha. Eý, bagyşdar, şäherdar, fermandar, ýene bir zat diýen ýalak Mekgä. Oň bir-de aňyna Ýa Resulallah, Ýa Resulallah diýip gelýär aňyrdan. Allimni Ýa Resulallah! Ýa Resulallah, maňa dinini öwret! Oň pygamber şonda biraz ýüzüni turşudypdyr onuň. Şu wagt gelmese daş diýipdir-de, bilýäňmi? Bu tebigy adamzatda bolýan zatda şu wagt şu baýlaryň arasynda gelmese şular iman getirse ajap bolajak, Mekgäň adamlary dolanajak. Pygamber biraz ýüzüni turşutdy diýýär şonda. Huda Allah Taala nägat mähriban. O pygamberimiz sada eden işini söýmeýär Hudaý Taala. Emma pygamber Hudaý Taala sen ne beýtdiň diýmäpdir sada. Abasa we tawalla ýüzüni turşutdy, ýüz öwürdi diýýär. Abasta we tawallayte diýmäpdir-de. Sen ne ýüzüni turşutdyň? Gelen imanly adama diýmäpdir-de, Abese diýýär, ýüzüni turşutdy diýýär. Hudaý sen nähili mähriban bilýäň. Indi şu taýda kepderi çek, ony döredibermeli. Pygamber baýly bir oty, garyplary indemeýär. Baba bir mugyýet bar adamda. Käte bir ýagdaý bolýar, hemme zat aýdyp bolmaýar. Bir ýagdaýlar bolýar, bilýäňmi? Bir ýagşy niýet bilen bir edilýär-de, bilýäňmi? Ymam Gazali rahmetullahi aleyh näme diýýär? Senden musulman dogandan gawuşmaýan adamyň bar, şo seň bir zadyňa, bir ýerden göwnüňe degýär diýýär. Oň 70 däne uzur getir diýipdir. Şundan şem edendir, şundan şem edendir, şundan şem edendir. Ahyr özüň ýazgar, baba 70 däne uzur getirdi, kabul edada. Şeý diýip aýtdy-da bagyşla diýmän, el çekädi näme. Şu taýdan, onda Hudaýdan näme muhabbeti bar? Abese we tewelle. Turşutdy diýýär ýüzüni ýa. Ýa munafyklar bar, gapyny kakýar, gapyny açar. Jeňgi Tebukda ne gadar az musulmanlar Pygamber Hudaýam ýanyna Ýa Resulallah enem merid, Ýa Resulallah atam merid, Ýa Resulallah falan diýip gelip bar ahym, ýalandan bar ahym bahanalar döredip ejaz alýarlar. Ejaz alýarlar. On Pygamber Hudaýam şoň zahir halyna görä ejaza berýär, gitseň gidiber. Hudaý Taala şoň Pygamber şu edişini söýmeýär. Ne ejaza berdim sen diýýär-de, bilýäňmi? Ijaza bermediň, kim dogruçy, kim ýalançy belli bolsun diýip. Şoň kynçylykda belli bolýar dagy. Elek bar, elek. Elek kynçylyk yslamda. Un bar, kepegi bar. Un bilen kepek saýlajak bolsa näme etmeli? Elekden geçirmeli. Massa bar, belki ýerden çykman daş bar. Saýlajak bolsa näme etmeli? Pil bilen şoňa elege bermeli. Diýanatda-da şeýle elek kynçylyk. Aý millet maňa her näme diýip barýar. At dakýarlar, bir zat etýärler. Hudaý-da at dakypdyrlar. Pygamber at dakypdyrlar. Musulman özüne at dakdyrjak bolup ýör. Hudaý sögüp kesip ýörler. Bu Hudaýy bende bu özüne sögdürmejek bolup kesip ýör, bilýäňmi? Bu da tebigy zat. Amma Allah Teala pygamberimize sen näme ijaza berdiň diýýär ki, ýöne öňçäk afw eden diýýär. Afallahu ank ey Muhammed Mustafa Allah seni maaf etdi diýýär. Afw etdi. Lima zinte lehum näme üçin sen ijaza berdiň diýýär. Hatta yetebeyyene lekellezine sadaku we ta'lemel kazibin. Ta dogruçylar bilen egriçiler belli bolar diýen mana bar. Sen ne ijaza berdiň diýýär. Emma oňça afallahu anke diýýär. Sen näme diýip diýýär. Allah seni afu etdi diýýär. Oňça afu edeni oňça aýdypdyr ýani. Sizce Hudaý Taala pygamberimize bir muhabbeti bar. Iman da şoňky. Ýani iman Hudaýa iman getirmeklik şu pygamberiň iman getirişi ýaly sahaba öwretişi ýaly bolmasa iman da kabul däl ýani. Fe in amanu bimisli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Ýagny ikilenji para bar, o awalky paranyň soňky sefedi, ikilenji para başlaýar-da, şu taýda ýazgyldyrmyşlar. Fe in amanu eger şol musulmanlardan başga adamlar iman getirseler, bimisli ma amantum bihi siz sahabalaryň iman getirişi ýaly. Sahaba kim iman kim öwretdir? Pygamber öwretdir. Eýni şu pygamber Allah Taala imany Jennete, jähenneme her zada iman bar dälmi? Şolaň iman getirişi ýaly iman getirseň, fekad ihtedew, siz diýe hidaýat tapan adamsyz diýipdir. Ýok, o bolmasa näme? Onda siz diýe ihtilafly siz diýe Hudaý. Iman ne bar ahim? Şolaň imanyna görä bolmaly. Etaat da şeýle. Geçen kere aýdyp berýän wagty Hudaý Taala öz ady bilen pygamberiň adyny juda etmekdir, ýa. Etiullah we etiur rasul. Fakat etiullah diýmekdir. Fakat itaat. Näme etiullah we rasul diýse boljakmy işte? Ýok. Etiullah we etiur rasul juda. Allah Taalanyň diýenini et, pygamberiniň diýenini et. Etiullah we rasulahu. Aminu billahi we rasulihi. Allah Rasula iman getirdi. Öz adyndan juda etmekdir. Ýa. Men yuti'ar rasul fakat ata Allah diýýär. Sözüň gysgasy bolsa, pygamberiň diýenini etseň Allahyň diýenini etdiň diýipdir-de. Ýani öz nebsiňe görä gitseň, Hudaýyň diýen etdigiňde. Men yuti'ar rasul fakat ata Allah. Resulullahyň sünnetine mutabyk ýaşamaýaň sen, eýni Allah diýenini etýäň diýýär. Ve men yuşakikillaha ve rasulahu Allah Resula ters bolsaň, o da Allah Resulü diýýär. Ve men yuhadidillaha ve rasulahu diýýär. Allah pygambere ters durmaklyk. Aminu billahi we rasulihi. Fa'danu riba haram boldy. El çekmeseňiz fa'danu bi harbin minallahi we rasulihi. Allah pygamberiň jeňine amada boluň diýdi. Riba haram boldy, derset haram boldy. Indi süýşe delil etse dogruçylyk bolýarsyňyz, elan jeň. Kim bilen? Fa'danu bi harbin minallahi we rasulihi. Allah Resulyň jeňine amada boluň. Wallahu we rasuluhu ahakku en ýerzawha diýýär-de. Allah bilen pygamber hakdar rakyny razy etmeklige diýýär. Allah Resul özünden Allah pygamber azma juda etmekdir. Sünnetiň şu kadar ähmiýeti bar. Beter göňde ýa. Hom saf-sada näme diýýär? Sure Nisa'da gelýär. Fela we rabbike la yu'minun hatta yuhakkimuke fima şejere beýnehum fela we rabbike la yu'minun eý Muhammed Mustafa seniň Rabbyň Allaha kasam la yu'minun imanlary ýok diýip durdy ýani. Ýani imanlar makbul däl. Haçan çenli? Hatta yuhakkimuke fima şejere beýnehum ara gürrüň düşýärmi? Şo pygamberiň sünnetine görä bolmasaň, pygamber näme diýen bolsa, şerigat näme diýen bolsa men teslim diýip durmasaň, Hudaý sen imanlary dogry edip. Fakat aý bolýar ony diýip öwürmekde-de, Ve la yecidû fî enfusihim mimmâ kadayte ve yusellimû teslîmâ. Içi jany bilen kabul etmeli diýip. Şerigat şeý diýýär maňa çäş. Näme diýse bolýar diýip turka bilen Hudaý Taala näme diýýär? Fela ve rabbike. Seniň Rabbyň Allaha kasam imanlary ýok diýipdir diýýär bilýäňmi? Ol şu taýda men aýtjak bolýanym sünnete beter gaýym durmaklyk gerek. Hudaý gorkuzypdyr bilýäňmi? Felýahzerillezine yuhalifune an emrihi olar ki pygamberiň sünnetini terk edýärler. Näme çekýärler? En tusibahum fitnetun başa bela geler diýýär. Şo nagadyr olarla we izdiwajynda öýlenmekliginde kellesi daşa degdi. Näme diýip? Meşweräni bilenak, istiharany bilenak, bilýäňmi? Öýlenmek dört zatdan üçin diýýär pygamber Hudaýdan. Öýlenmek ýa owadanlygyndan üçin, Ýa malyndan çürim, ýa şeref we nesep abraýyndan çürim, ýa dinden çürim, dindary intihap et hoşbagt bolarsyň diýipdir. Owadan bolsa bolsun, dindar bolsun, baý bolsa bolsun, dindar bolsun, esl dindary ýöne. Abraýly bolsun, dindar bolsun ýöne, esl dindar ýöne. Dindary intihap et hoşbagt bolarsyň, gönenersiň diýipdir-dä bilýäňmi? Oşa nagadyr izdiwaçda kelle daş edýär näme diýip, sünnetden habar ýokdur. Sünnetden habar ýok. Bilen agşam marahym ne fornuny ne jeren. Kelle daşy degýärsiň. Hudaý şondan gorkup durdy. Felýahzarillezine yuhalifun an emrihi. Ol iki pygamber sünnetini terk durýarlar. Şolar gorksun nämeden? En tusibahum fitnetun başlaryna bela geler diýip. Aw yusibahum azabun alim. Bir gaty azap geler başlaryna diýip bilýäň. Şo taýdan sünneti öwrenmeklik gerek. Sünnete mutabyk barahym ýaşamaklyga adat etmeklik gerek. Beter bir möhüm zat. Hazreti Sowban razyýallahu anhu dan rowaýat bar, Pygamber aleyhisselam şu aňyrdan gelýärkä gijede ýüzi-gözi nurany-da, beter bir haýbat barmyş pygamberimize, şu dogry ýüzüň gözläp dur, gözläp bolanok diýýär. Äjip bir haýbat barmyş. Aý gözledim diýýär, pygamber-de gözledim diýýär. Onuň şu şu aý gözleýän, pygamber gözleýän, aý gözleýän, pygamber gözleýän, şuň haýsy owadan? Gyzabat etjek bolýar-da. Ahyr diýdim, pygamber owadan, owadan diýdim. Şeýle bir nuranymış pygamber aleyhisselam. Hazreti Hasan razyýallahu anhu şeýle aýdýar, bilýäňmi? Wa ahsanu minka lam tara qattu aýni wa ajmalu minka lam talidin nisa'u huliqta mubarri'an min kulli aýbin ke'annaka huliqta kema teşa'u diýýär. Wa ahsanu minka senden gowrak lam tara qattu aýni gözüm görenak diýýär. Senden gowrak adam men şu wagtça göremak diýýär. Wa ajmalu minka lam talidin nisa'u senden owadanrakda heleýle dünýä getiren nädir diýýär. Hulikta muberrean min kulli aýbin her bir aýypdan sen owadan ýaradyldyň diýýär-de. Keenneke hulikta kema teşâ'u eni öz aýdanyň ýaradylan ýaly, öz aýdyşyň ýaly ýaradylan ýaly sen diýýär-de. Eni öz aýdyşyň ýaly gulaklam şeýle bolsun, burnum beýle bolsun, gollam beýle bolsun, sine beýle bolsun, otam şeýle bolsun. Keenneke hulikta kema teşâ'u eni sen şu öz aýdanyň ýaly ýaradylan ýaly sen diýipdir diýýär. Pygamber şeýle owadanmyş bilýäňmi? Medinä barýarkaň Medinä gitýärler Pygamber sallallahu Pygamber ikiden sefere gitipdir. Bir sefer asmany, bir sefer zemini. Sefer asmany diýip Hudaý boýun alypdyr hemme zady. Aleme esbap däl-de bir, fowkal esbap beresi. He alyp gitýär şo durşuna. Emma sefer dünýewide ki Medinä gitýär mindi Mekgeden. Indi bu taýda pygamberiň öz boýnuna da mesuliýet. Şu taýda näme diýip, onuň üçin ilerik gitýär. Soňam beýlek gitýär, soňam şeýlek gitýär bilýäňmi? Aslynda Medine köne ters gidýär, palança kilometr. Näme üçin? Şony tedbir etmeli. Oň şony ýolda gelýärkäler bir sawa ýoldan gelýärkäler bir Ummu Ma'bad Ummu Ma'bad diýen bir däne zenana sataşýar. Bir tane çadyrlar barmyş. Oň adamsy ýok. Oň bulady bärden barýarlar. Siddik radyýallahu anh Pygamberimiz bir de rahbeletleri bar, ýol görkezijileri bar. Delil diýerler oň türkmenler bilýärmi? Delillerde ýazylanda ohm şondan barýarda şeýle şeýle hurma barmy ýok. Ýerçe zat ýok ne bolýaňa diýip. Ohm şeýle goýunlary gözleýärler goýlada hor, homsy. Ohm çadyryň içinde bir däne goýun bar diýip. Ohm Pygamber bu näme diýipdir. Onda şeýle şeýle Ummu Ma'bad ýaňky zenana bula açlykdan, zatlykdan süregi diýip bilen diýipdir. Ohm Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem ejaza bar sagma diýipdir. Onda sagmadan daş etibi diýipdir. Ondan şony getirýärler, ýa şolam emjegini häkede hem bismillah diýeni şo şaglap doly diýdi emjek. Allah'ın emri. Sagdy diýýär. Saga, saga, saga. Hem hemmejek içýärler, zenana da berýärler. Soram gaplaryny sen doldurýarlar haküller. Soram çykyp gaýtýarlar. Oň aňyrsynda adamsy gelýär. Ummy Abadyň adamsy gelýär. Içerik girýär, süýt görýär. Bu näme diýýär. Onda diýýär, ýa bir adam geldi diýýär. Bir mübarek adam şu form şüjre, şuny sagaýmy diýdi, men saga diýdim, şüjre süýt çykdy diýýär. Hä diýýär. Şo Kureýşi bolmasa diýdi diýýär. Adamny gürrüň etýär diýdi diýýär. Meger-de şo pygamber şo diýdi diýýär. Ha iman getirýär bilýän. Sizde bir ynsanmyş diýen pygamber. Şonda Ummu Ma'bad bar, pygamber öwýär-de bilýän. Bir dem wagt şoňa beren gürrüňim bardyr. Şu zenana hakynda ol uzak gürrüň bermedi. Burny şişere, gaşy näce gördüň şony diýýär-de. Gaşy şu form diýýär. Burny bu form diýýär. Boýy şu form diýýär. Gülşi falan jere diýýär. Gursagy falan jere diýýär. Bu ta hemme zat barasyn bir äjip edip aýtýar şu zenana. Bir geň zat. We ahsanu minka lam tara qattu. Sen sen ýaly owadan men şo üçin görmek, göremek diýipdir. We ecmelu minka lam talidin nisa'u. Senden owadan adam Huda ýaradan nädir, heleli ýaradan nädir diýýär. Hulikte muberran min kulli hiç bir aýyp ýok diýýär. Sen maşa bazum şeýle bolsa diýýäň zaten bilýäň. Bu tam beýle bolsa ýok. Pygamber Hudaý şeýle hemme zady lap munasyp munasyp bitýär-de. Hiç bir eýne özi aýdan ýalyk bar ahy sözüň ýazylyşy ýalyk. Ony Pygamber Hudaýyň etaaty şejere bir möhüm zat ýaly. Seýid Buharyda hadys gelýär. Pygamber Hudaý diýipdir. Eti kyýamat güni meň ummatymdan bir mydam jähenneme garşy barýarlar diýýär. O sahabi, o sahabi ýaly bile meň ummatçyklam, meň ýarançyklam bular nirä alyp barýarlar? Şonda Hudaý Tagalaň tarapyndan elan boljak, Inneke la tedri ma ahdathu ba'dak, eý Muhammed Mustafa, sen bilmeýäň bular senden soňra näme etdiler. Ýok ýok zatlar döretdiler. Şeýlemi hawa? Sohkan limen gaýýara ba'di. Sohkan diýýär. Daş bolsun ol ekeniň sünnetimi üýtgetipdir diýýär we sünnete gaýym durmaklyk şeýle möhüm mesele ýaly. Sohkan, sohkan diýýär. Daş bolsun, daş bolsun. Hallet şefaati li ummeti Pygamber diýýär, meň şefaatym ummatyma wajyp, illa sahibi bid'a diýýär. Bir adam ki bidgaty ýördük gezip ýa, oňa şefaat ýok diýipdir Hudaý saklasyn. Sizce Pygamber sallallahu aleyhi hakynda gaty tabşyran zady bar. Kulluhum yedhulul jenne. Hemme jeňiz jennete girersiňiz, illa men aba. Meger bir adam inkar etse diýýär. Ýa Resulallah, we men ýe'be, inkar eden kim diýipdirler. We men ata'ani dehalel jenne. Her kim meň diýenimi etse, meň sünnetime mutabyk bolsa, şo jennete girer. We men asani fekad abe. Meň sünnetime ters bolan adam, meň diýipdir, küli inkar eden adam diýipdir Hudaý saklasyn. Sünnetde hemme zatda sünnet bar, bilýäňmi? Namaz sünnete mutabyk, araza sünnete mutabyk, haj sünnete mutabyk, sadaka sünnete mutabyk, hijap sünnete mutabyk. Her bir zat eke bolsun. Sünnete mutabyk bolmaklyk gaty bir möhüm zat ýaly. Onuň bir hadysy gelýär, Iyyakum we muhdesatil umur. Pygamber özi gorkuzypdyr-da, gaty habardar boluň jedid dörän zatlardan diýipdir. Fe inne kulli muhdese, her bir täze dörän zat bidgat diýipdir-de. We kulli bidgatin dalale, her täze her bidgat da otda diýipdir. Täze dörän zat näme hakynda? Diniň hakynda-da. Bu mobaýly bir zat, bu dünýäň ugrunda. Ýa. Men ahdese fi emrillah. Her kim şu diýanatda, bilýäňmi? Men ahdese fi emrina hada hawa berekella. Her kim biziň şu diýanatymyzda bir zat jedit döretse diýýär-de, namazy üýtgetse, dogany üýtgetse, arazany üýtgetse, hajy üýtgetse, şoňa men haýsy azany üýtgetse, şu azany üýtgerler biziň aramyzda. Habaryňyz bar azany üýtgänden. Azan çekmek Allahumma salli ala seýidina Muhammed we ala Muhammed. Kitapda ýokdur. Salawat azandan önçe ýok. Tekbir aýtmaka Bismillahirrahmanirrahim ýok. Tekbirden önçe salawat ýok. Azandan soňra doga bar, hofýa her kim özi okymaly. O belen gün oky tekbirde. Ýok. Öwretmeden üçin bir näçe gün okydan soň soram diýen aýyrmasy zat. Her bir zatda biz diýanatda şu sünneti öwrenmek gerek. Soram ýene de ştada gelýär. Hasan Basri rahmetullahi aleyh diýipdir, In ahbabte en la tuqaf ala sirat tarfete aýn. Eger gawarýan bolsaň ki, syrat köprüde bir göz ýumaçar mygdarçada durmaklygy islemeýäň, doly göçüp geçip gidesiň gelýän syrat köprüden hawa, fela tahdus fi dinillahi hatten bireýik. Diýanatda hiç bir zat özünden döretme diýipdir-de. Dinde muşakkas bir zatlar bar. Muşakkas da bar, şeýle. Muşakkas zady hiç üýtgetmek hakymyz ýok. Bidgatyň öz bir tälifi bardyr. Bidgatyň öz tälifi bar. Eger tälif söz ýadyma düşse, syrahatyn Hanifiniň inçeme kitaplaryna geregli Ma uhdise ol bu zat döredilipdir. Ala hilafil hakkil multaka. Ol bir zat ki Pygamberden alnan diýanatyň tersine döredildi diýär. Näme? Ala hilafil hak. Hak pygamberden gelen bir ýol bar, şoň tersine bir zat döredildi diýär. Şoňa näme diýeli? Bidgat diýeli. Pygamber aňyna gelen ýol bar, şo ýoly ýol bilipdi bar, şondan üýtgetmeler gerek ýa. Onda Allam Şatibi rahmetullahi aleyh öz kitabyny Etisamynda bir däne adamyň dastanyny getirýär Beni Israillerden. Biri bidgat döretipdir diýýär Beni Israillerde. Millet de muňa çagyrypdyr diýýär. Bir bidgatlar fark etmeýär her bir zat bolsun. Osam millet de muň yzyna düşüpdir. Soňram ol habarly bolupdyr, toba edipdir diýýär. Ýöne toba diýen zady ýok. Şu süňkünden deşip, şundan bir zanjyr asyp, baga asyp özüni ýalbarman durupdyr diýýär Hudaý Tagala. Ýa Rabbi Alla meni bagyşla diýip diýýär. Şo zamanyň pygamberine wahyý bolupdyr, şoňa aýda bagyşla mesele diýipdir. Muny bagyşlasak o gümrah eden adamlar näme diýipdir diýýär. Nagt adamlary jähenneme garşy iberipdir. Milliard milliard şu wagt harç etdirýärler bedgatlara bilýäňmi? Eý kaşka şolaň etýän bedgatlary mustahap bolsamyşdyk. Tada farz terk bolup durka mustahabyň näme erzişi bar he? Nagt jawan ogly öýlenmän gezip ýörler. Öý salmaýan ýeren, ýakçal ýok, küler ýok, algyly, bergili nagt şu milliard milliard bedgatlar edinýän harçlar eger şerigatyň ugrunda bolupdy barahym Musulman musulmany gözlese babar et, musulman musulman kafirler-de musulman bolar. Şonuň töwerekde kafirler musulman bolýar bilýän, nähol musulman bolýarmyka diýýän. Şolar musulmançylyk görýärler-de. Musulmanlardan musulmançylyk görýärler. Amal görýärler, ohm dolanýarlar musulman bolýar. Ýene-de bedgatyň teleke bolşy ýalak ähli bedgat-da oturyşmaklykdan gaty çekinmeli. La tujali sahibi bed'a diýipdir. Hasan Basri rahmetullahi aleyh, Ähli bidgat bilen oturyşma diýýär. Fe innehu ýemridu kalbek, kalbyňy meriz eder diýýär. Salam aleýkum we aleýkum esselam. Hem musulman doganlar, salam aleýkum we aleýkum esselam. Emma oturyşyp, gülüşip, akyşyp ähli bidgat bilen gaty ynsany haraplaýan zat ýa. Hasan rahmetullahi Molana Zekeriýa rahmetullahi aleyh Fazal Sadakatyň Marahyň 147-nji sefesinde diýýär. Hemneşin her kes şahs ile kimi intihap koni. Her kim bilen dost boljakmyň, gatnaşjakmyň, oturyşjakmyň? Her kime dost boljak bolsaň, şonda bäş sypat bolsun diýipdir. Bäş ahlagy bolsun diýipdir. Sypaty çarym inki bedati nabaşat. Bedgaty bolmasyn diýipdir. Bedgaty iýip beren, ämin diýip beren bilen biz gatnaşmaly däl. Salam aleýkum aleýkum, toýuna-da barsaň bir mübarek bolsun diý. Ýasyna barsaň Allah kuwwat ber. Ha, meriz etse soramana bar. Elinden gar diýýämi, başarsaň kömek et. Salam berse jogabyny ber. Asgyrsa jogabyny ber. Emma bidgat ähli bilen oturyşmak, turuşmak, gatnaşmak, hodumany bolmak hi? Näme diýýär o-da? Her kim bilen oturyşjak bolsaň, a o dördünjisi näme? Bid'ati näme başa diýip. Baraýynki bi sebebi täalluq rabiti ba ters mutassir az bid'at we ters sirayet kerdene nuhuset on mi başa. Bid'at bilen otursaň, şol adam mutassir bolýar. On nuhusat ba, nuhusat diýen bir mänewi garaňkylyk bar. Şu garaňkylyk ýürege siňýär diýerdi. Bedeti sezawar nes eger bau ta'alluq hem başat baýt ana gat kert diýipdir da. Bir adam ki bedgata atly ýol kesipýär, şo bilen mana hem ta'alluq tapma dursun, ta'allukynda bolsa diýipdir, şony külle mana gat etme diýipdir. Näinki bau ta'alluq rabite peýda kerde şebet diýip. Biz hem insanlar haýyrha bolmaly, edep, ehtiram, sylag, hormat jaýynda, emma dost tutunmaklyk, bilýäňmi, her bir adam bilen dost bolmaly däl. Gawy boljak bolsaň maşy üç zat etmeli, doga etmeli, hem taata, hem günäden gaçmaklyga, hem gawy adamlar bilen gelmeli, hem telek adam bilen gaçmaly. Telek adamyň birisi näme ýa şu bidgaty adam, bir adam bidgaty am bolup duran bolsa, şol adamdan öz nowuna telek adam ýok. Bidgat bidgat däl, nädip biljek bolsam, sadaja gürrüň. Hanefi mezhep maňa saňa bir dost dogruja ýol. Şo sogrufdyr. Yslam dinimiz Pygamberimiz Muhammet sallallahu aleyhi ve sellem Kuran kitabymyz biz dini mahsur der mezhebe Hanefi bilen bir Din fakat Hanefi mezhep mi? Yok, dini Islam. Hanefi mezhepde mahsur der. Belki Hanefi mezhep bize mezbut bir zat. Bir gorag bize bilýär. Mezhep diýerler. Şafii mezhepde şeýle bize. Her kim öz mezhebinde şu mezhepdäki bar zady bar edip ýok zady ýok etseň, şondan gowusy ýok. Näme diýip, şon olaň ylmy, bilmi, takwasy bizden milliard barabar göňde. Düşündirip bilýärmi aýtýanlarymy? Ummatda nägadar yhtylaf bar. Emma mezhebe gelseň bar ahyr, yhtylaf ýok. Şu wagt özi hem Horasanyň özi Darüliftala bar-da. Belüjistanyň özi Darüliftala bar. Bar fetwalaryny oky şolaň. Mesaili etigadyda zatda hiç arada yhtylaf ýokdur. Hemmesi birdir. Mesaili furuida juz'i zatda-da onuň müşkili ýok. Hem bir Horasandan fetwa taryfda fetwa al, aýy kyrky ýüzi ýyl dogry diýsin, hawa, alarsyň sen hawa. Diýşinde alyp başarmarsyň. Horasandan barda fetwa al, ha ölüleri çagyryp bolýar diýsin, hawa. Belüjistandan başarsaň alaga sen şu fetwany. Näme diýen molla bererlermi? Belüjistandan başarsaň barda fetwa al, ýa Horasandan gabryň başyna bar falany, sen maňa doga edewer diýip, başarsa fetwa bersin şolar. Hiç zatda bermezler. Näme diýip, şu mezhebi gözleýär dagylar. Mezhepde gowular kän, 99 adam bir ýerik, bir adam bir ýerik. O bir adama fetwa berilmeýär. 90 adam bir ýerik, 10 adam bir ýerik, fetwa berilmeýär. Gowly rajih näme? Şoňa fetwa berilýär. Merjuh gowl Hanefi mezhepde mensuh ýalak diýipdir-de. Ýöne Kuranda aýat bar, mensuh amal edilmeýär-de. Merjuh gowl bar. Bir bir zat diýipdir, amma Allahu ýaly kitap ýazypdyr. Muňda kitaba mu'teber kitap bilen jur gelen. Hamana, Ibn Humam rahmetullahi aleyh Hanefi mezhepde mujtehit diýilýär. Tarawa sekiz rekat sünnet, galan mustahap diýipdir şo. Şo-da bolsa weli teferrut da Ibn Humam aýdypdyr-a. Mujtehit fil mezheb bolsa bolsun, teferrut şi, ehtiramy kenara goýulýar, oňa-da Ymam Azam ýetir-a. O-da 20 rekat diýipdir. Şägirtler 20 rekat, şergan garban hemmesi 20 rekat diýipdir, he. Allama Şami şoňa gelse men jogap berdim şoňa diýýär-de. Şuňa teferrut diýilýär-de, bäzem bir kitapda bir zat gelipdir, oňa fetwa berilmeýär. Düşünip bildiňmi? Açyk, ak ýol maňa saňa näme? Henefi mezhep, mezhepde bar zady bar edip, ýok zady ýok etseň bara, arkaýynja gidiberesiň. Arada men bir tarap Taýbada gidemde, gaty gar ýagdy, bir sowuk bolýar ýaňy arada. Gaty gar ýagdy, gar şeş şeýle. Indi mesele gitjek bolýan, on bärde kiçijik gafam şondan girdi bir ýeri. On meni-de oşoň yzyna düşüp gitdim ha. Indi o taýda nire çukur, bilemok-da men, indi onuň gije-gündiz gatnap ýörenler-hä. Gaýgysyz barýar ýaňky. Men näme etdim, men-de oşoň aýak basan ýerine basdym şeýle-le. Gara janym ýok çukura basamaýyn diýip. Men şonda şu mezhep ýadyma düşdi bilýäňmi? Şeýle-de hä, gidilen ýol-da, basypdyrlar ýoly. Iman näme, etikat näme, şirk näme, küfr näme, sünnet näme, bidgat näme. Hemme zady bellije. Mende gaýgysyz barýan gyýa şoň basan ýerine basyp barýar. Gaýgysyz näme, näme? Şu gidilen ýol-da. Men indi şu ak garyň içinden özüme jedit ýol tapjak bolsam, men başa jedit bermeli-dä. Nire çukurlygyň bilen ýa Allah, ta bir zat barmyka, ta bir zat barmyka, aýagyň ujuragy bilen basyp bir zat etmeýän, başa görjek-dä. Onuň Allah towfyk bersin, inşallah taala himmet edeýliň, sünneti öwreneýliň, sireti okaýaýlyň, kitap okaýaýlyň, wagty boş geçirmäýliň. Ine boş geçiripdir, muny men hem boş geçirmäýliň. Dua edýän Allah taala hemmämize towfyk bersin. Keşi ýalançydan inşallah näme imanly gitmeli-dä bilýäň. Habar düşer palan kimse ötdi diýip, çyrasy söndi diýip güni batdy diýip, yzy näme? Habar düşer palan kimse ötdi diýip, çyrasy söndi diýip güni batdy diýip, Bu dünýäni goýup ahyrete Bu dünýäni goýup ahyrete gitdi diýip, Allah rahmet etsin diýip dargarlar. Bir gün dargasak, palany ötdür, palany ötdür, şu bir gün biz da şo. Ýöne palany ötdür diýdi. Şu bu şu ölüm biziň de başymyza bir gün geljek. Hezreti Izrail aleyhisselam gelipdir falan 500 perişde bilen geljek. O şu biziň başymyza geljek da şu. Haçan geljek belli däl ýöne. Hiç karar ýok bilýäňmi? Oň şu taýdan niýetimizi etmeli, Allahdan towfyk dilemeli, gawy adamlar bilen gezmeli, teleke dogsanyňky bilen çekmeli, tanşa şoň bereketine dünýe ahyretimiz abat bolar. Assalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.